Salam arkadaşlar. Täze anketam. Türkmen çary diýip girýändir. Şu gün açdym. Hany bile oýnalyň. Tapyň. 3-4 sany anketam bar. Hemmesine girýän. Ýöne gelip bir girip bir oýnaýan ýok. Türkmenler çagyrýan. Hany türkmen arkadaşlar. Hany oýnalyň. Bar onda sag boluň. Saglykda görşeliň.